Salam el hormatly adamlar. Garaşsız baky tarap yurdumyzdaki täzelikler hemem habarlary bilen tanıştyrýan Watan Habarlary gepleşigimize başlaýas. Şoň hormatly prezidentimiz Gurban Berdimuhammedow köpetden etegindäki gözel künjekleň birine yerleşen ahyltyky atçylyk toplumyny bolup insan gylykly bedewleri bilen didarlaşdy. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow şu ýylyň aprel aýynyň soňky ýekşenbesinde Türkmen bedewiniň milli bayramy bilen Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenen pursatlaryny ýurdumyzyň aşnaşlarynyň adyndan arkadaky prezidentimize şanly sene münasibetli sowgat Berlin bedew gowşurdy. Bugün din jalşyny Tomut pasanyň sergin howaly ýertekerine mehriban arkadagymyz köpetdagyň etegindäki gözel künjekleriň birine ýerleşen ahyltyky atçylyk toplumyna geldi. Bu ýerde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow ýurdumyzda Türkmen bedewiniň milli bayramy hemde Türkmen alawaýynyň bayramynyň bilelikde bellenlen pursatlaryny ýurdumyzyň atşynaşlarynyň adyndan arkadaky prezidentimize sowgat berilen 2018-nji ýylda doglan ajaýyp Han Kerwen atly bedewi hemde toý libaslaryny hormatly prezidentimize uly hormat bilen gowşurdy. Häzirki döwürde ýurdumyzyň dürli künjeklerini hereket edýän atçylyk toplumlaryny aýlawlarda rahmet çekýän ustad seýisler, ahlasy atbakarlar, ganatly bedewlerimiziň şöhratly taryhynyň döwrebap derejede dowam etmegine tallamly goşunt goşýarlar. Munyň özi milli arçynaşlyk täpleriniň gadymy ýürelgeleriniň häzirki zamanyň ruhuny laýyklykda üstürlýänliginiň aýdyň beýany urly. Bu görnüşler insan bilen bedewiň aýrylmaz ara baglanşygyny, milletiň buýsanjyna öwrilen ajaýyp bedewleriň ýurdumyzda giňde tutulýan toý bayramlaryň ýesaty bedeglerdigini alamatlandyrdy. Bugün Türkmenistanyň ösüşleriň we beýik ýeňişleriň benetliklerine tarap urýan anamly gadamy bedew badyny meňdedilýär. Hormatly prezidentimiz Han Kerwen ýen sözüň aňyrsyna Türkmen ýeline mukaddeslik derejesine göterilen dowamyt bar. Kerwen hatarlarynyň ulap gidişi ýaly bu gurda bar bolan asyrly ýürelgeler taryhyň dowamyny nesilden nesile geçip dowam bolsun diýip belledi. Şeýlekem arkadaky prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň halkara ahyltyky atçylyk assosiasiýasynyň we halkara alawaýytlar assosiasiýasynyň ýolbaşy hökümini bu ajaýyp bedewi öýleriniň eýe çykmagynyň dogry boljakdygyny aýdyp, atşynaşlarymyzyň behişli bedewlerimiziň dünýä ýüzündäki awraýynyň mundan meýlekde belinde galmagynyň bähfidine zerur tagallalary etjekdiklerine anam bildirdi. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyz ataň aýagy batly bolsun, biýli kuwatly bolsun, bedew şöhratly bolsun diýen ganatly jümleler aýdyp, iň gowy arzu umytlar bilen bedewi Serdar Berdimuhammedowa gowşurdy. Soňra arkadaky prezidentimiz bir de edilýän Hanbek atly bedewdi. Serdar Berdimuhammedow bolsa Şapolat atly bedewdi çapyk ýodasyny gelmetdiler. Munyň özi Peder Perdent mektebiniň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýürelgeleriniň häzirki döwürde münasip derejede dowamaty atarlýanynyň milli arçynaşlyk täpleriniň täze mazmunynyň üstürlýänliginiň aýdyň beýany urly. Ata-babalarymyzyň tutanýarly rahmeti bilen mukaddes Türkmen topragyna geçişdirilen we ajaýyplygy, siratlylygy hemde ýynnamlygy bilen şan şöhraty eýe bolan behişli bedewler halkymyzyň milli gymmatlygy bolmak bilen olar berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüniň toý bayramlarynyň şanly senleriniň ýesaty bedegini urlýar. Döwletimiz tarapyndan ýurdumyzyň atçylygyny ösürmek we ahyltyky bedewleriniň tutuş dünýädäki şan şöhratyny artdyrmak boýunça netijeli şäherler geçirilýär. Atçylyk puwdugyny ilmi taýdan ösürmek, bu ýurdaky amala aşyrylýan işleri ýygyderli kämilleşdirmek üçin niýetlenilen döwrebap atçylyk sport toplumlaryny gurmak meselelerine aýratyn ähmiýet berilýär. Arkadaky prezidentimiz hemde Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornwatary ýokary gözegçilik edarasynyň başlygy Serdar Berdimuhammedow atly gederenjiň dowamyny ýurdumyzy durumçy ykdysat taýdan ösürmek boýunça maksatnamada kesgitlenilen wezipeleri üstünlikli ýerine getirmek boýunça alınıp balyan işleri ýurdumyzyň günnelik durmuşynyň wajyp meselelerini ara alyp maslahatlaşdylar. Hormatly prezidentimiz häzirki döwürde ýurdumyzda amal aşyrylýan giňmeçeli özgertmeleriň üstünlikli durmuşa geçirilmegine her bir adamyň münasip goşundyryň bolmalygyny aýdyp, bu gur boýunça durmuşa geçirilýän şäherleri işçileşdirmek babatda atalyk pentlerini, degişli tawşyklaryny berdi. Aýratynda halkymyzyň bagtyar durmuşy, ýurdumyzyň hemme taraplaryn ösüşi, şöhraty pederlerimiziň döreden milli gymmatlyklarynyň dowamaty atarlyma bilen baglanyşly meseleler hemişe üns merkezinde saklanylmalylar. Häzirki döwürde ýurdumyzda
atçılık pugduğunun oqqunlu ötürmegine oşmaça itergi vermäge, at çapşıklarda, atlı sportun dürlü görünüşleri boyunca yarışlarda, Hıdusanna, konkur ve at üstündeki milli oyun boyunca beyatleşkilerdi, üstünlüklü çıkış etmege okuyupli türgünler tayarlamaga ulu ünsverliye. Bu bolsa milli atşınatlık deyaplarının dügrabap derecede üstürülmeginin baş şertini emili getirge. Arassaganly ahylteki bedeglerini köpeltmäge, bu tokumy kämilleşdirmäge, hemde ajaýyp tokumçylyk häsiýetlerini ösdürmäge ýürütülýän dürli ýurtlaryň atşynatlarynyň duşuklary hemde öýdary gatnaşyklar üçin netijeli gurama öwrülen halkara ahylteki atçylyk assosiasiýasynyň giňerimli işi, bekişli bedeglerimiň tutuş dünýäde şan şöhratyny artdyrmaga ýardam edýär. Türkmenistan'ın prezidenti Türkmenistan'ın garaşdyrlygynyň 30 ýyllygyna atly Türkmenistan'ın ýubiley medalyny döretmek hakynda garaşda Türkmenistan'ın watan gorugçysy atly Türkmenistan'ın ýubiley medalyny döretmek hakynda döwlet hususy hyzmatdaşlyk hakynda bilim hakynda rejelenen görnüşi firma atlar hakynda konteynerlere degişli gümrük konvensiýasyna goşulmak hakynda konteyner goruny geçirilen we halkara daşamalaryna ulanylýan konteynerler üçin gümrük düzgünligi hakyndaky konvensiýa goşulmak hakynda Türkmenistan'ın döwlet hakynda Türkmenistan'ın kanuny üýtgetmeleri girmek hakynda Türkmenistan'ın watan gorugçysy diýen hormatly adynyň düzgün namasyna we döşede qylýan nişanyň ýazgysyna goşmaçy we üýtgetmeleri girmek hakynda Türkmenistan'ın käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri girmek hakynda döwlet zerurlyklary üçin haritler bilen üçin etmek, işleri ýerine ýetirmek, hyzmatlary etmek boýunça bätleşikler hakynda Türkmenistan'ın kanunyny üýtgetmeleri girmek hakynda salgytlary hakynda Türkmenistan'ın betew kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçylar girmek hakynda Türkmenistan'ın käbir kanunçylyk namalaryna üýtgetmeleri we goşmaçy girmek hakynda Türkmenistan'ın käbir kanunçylyk namalaryna goşmaçylar girmek hakynda balyk tutmak we suwuň biologik serişdelerini gorap saklamak hakynda Türkmenistan'ın kanunyny üýtgetmeleri we goşmaçylar girmek hakynda migrasiýa hakynda Türkmenistan'ın kanunyny goşmaçylar we üýtgetme girmek hakynda Türkmenistan'ın kanunlaryny gol çekdi. Türkmenistan'ın kanunlary metbugatda dollugyna çap ediler. Garaşda da baky bir tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly prezidentimiziň parasatly ýol başlygyna alınıp berilýän işler berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne münasip ýörelgiler bilen üstünliklere başlanýar. Muň şeýledigini hepden dowamyna wakalarym tutuş aýdyňlygy bilen tasdiklaýar. 31-nji maýda Türkmenistan'ın prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Mir döwlet wagtçylar radio kampaniýasynyň ýolbaşçysy Batyr şeňňe hötdeşi boldy. Garaşçylyk ýyllaryna ýetilen beren sepketleri watanymyzyň häzir kötüş barada suwalara jogap bermek bilen hormatly prezidentimiz geljegine darlayan beýik özgertmelerde üns çekdi. Biz hakykatan hem öz döwletimiziň durmuşy geljekine ýetilen ykbaly hem geljek üçin jogapkärçiligimiziň ören ullugyny duýduk. Bu ýagdaý bolsa meň pikirimçe Türkmenistanyň köp milletli halkynyň iň gowy häsiýetlerini watan söýjülük öz mertebesini saklamak, zähmet söýürlük, insanperwerlik, ata-babalarymyzy hatyralamak, hoş niýetlilik, kömek goluny uzatmak häsiýetlerini açyp görkezdi diýip hormatly prezidentimiz bellidi. Bulun hemmesi bize garaşçylygy öwrendügümizde ilkinji ýyllary diňe kynçylykly geçirmäge däli, eýseme durnukly syýasy, ykdysady hem durmuş taýdyny ösmäge ýardam etdi. Garaşçylyk ýyllaryny Türkmenistanyň ykdysadyny ösdürmäge oňa dünýäniň ykdysady geňişligine goşuşmany göňükdirlen maksatnamalary amalga aşyrly. Bugun bizi ýurdumyzda täze senat tüzümine esasanan jemgyýeti döretmegiň ýoly bilen öňe barýas. Şu ýylyň 28-nji martyna Türkmenistanyň Halk Maslahatynyň Türkmen parlamentiniň ýokary palatasynyň agzalarynyň ilkinji saýlary geçirildi. 14-nji aprelde bolsa inne Halk Maslahatynyň hem mejlisinden ibarat bolan Türkmenistanyň Milli Geňişiniň iki palatasynyň ilkinji birlikdäki maslahaty geçirildi. Kanun çykarjy edaranyň iki palataly düzüme geçirilmegi Türkmenistanyň häzirki zaman taryhynda ören möhüm tapgyrlaryň wakadyr. Bu waka ýurdumyzyň dünýä hem milli derejedäki demokratik işleň biniýatlyk urlaryny umumy ikrar edilen ýörelgileri hem halkary hukugynyň kadrlaryny eýermäge puto ıgrarlygyny örkezdi. Şu ýyl Türkmenistanyň garaşçylygynyň 30 ýyllyk bayramy edilýän ýylynda da bize edil diýarmyzdan daşary döwletleriň başçylarynyň gatnaşmagyna, hadar ýaky döwletleriniň başçylarynyň ykdysady hyzmat gurmasynyň sammitleri ýaly möhüm halkara şäherleriň hem ýokary derejeli daşary ýurtly mehmanlaryň gatnaşmagyna dürli bayramçylyk şäherleriň bir neçesiniň geçirilýän ýerine öwüljekdigini aýtmak isleýän. Biziň ýurdumyzyň Russiýanyň ýeri sebitleriniň bir neçesi bilen ýoly goýan gatnaşyklary köp taraplyny Türkmen Rus hyzmatdaşlarynyň aýrylmaz bölegi bolup durýar.
2021-nji ýyly halkara parahaçylyk we anlaşmak ýylly baglan etmek baradaky başlangyç halkara ýagdaýyna adalatly anyk feljerme berilmeginiň netijesi boldy. Türkmen bir taraplygy elbetde sebitde üren möhüm durnuklaşdyrjy ähmiýete eýdir. Bu pikiri Birleşen Milletler Guramasy hemme Birleşen Milletler Guramasynyň agda ýurtlarym gollaýarlar. Dünýäniň köp ýurtlaryna şol sany garaşy döwletiň arkalaşanyň şäherlerinden daşyna sany 10 milyon bolan siziň tomoşaçylaryňyza däp bolşýaly. Parahaçylyk, abadançylyk, berkjan saglyk, ulary hemme olaňa ýakynlaryna ertelküne bolany berk anama ardy gödýän. Oy olu köp oňat hemme ýakymly täzekler getirýän hormat prezident bu söhbetde şu tamamlady. Birinji ýyly hormat prezident bu Gurban Ulyberdi Muhammedow şahyry goramaň halkary urmatwetli enäniň we şahanyň sağlygyny goraýyş ilmi klinik merkezine guralan dawraly şäherä gatnaşdy. Bu bayramçylyk dünýä birleşigden raýdaşlygyň döwletimiň şahyryň hukuklary hemem bähwitleri babatda Birleşen Milletler Guramasynyň esasy ýürürlerini agrarlygynyň nişan hökmüne ýurtmyň resmi bayramçylyk seneleriniň sanawyna girdirildi. Hormat prezident bu merkeziň bölümlerini aýlanyp hemem amalaşyrlaýan bejerikler, gadanlaýan netijeler bilen gyzyklandy. Her bir urda dünýä tejribesiniň öwrenilmegi sagaldyş dikeldiş işlerini uňy netijeler galanmaga ýardym edýär. Bular barada gyzyklanma hormat prezident bilen her bir söhbetde şonuň içinden erşarga şolup geçdi. Çağalar olaň sagly bardaky irginsiz aradylar üçin enatalar hormat prezident bilen hoşallyklaryny beýan etdiler. Ýurdumyň ýaşyny hakyna alada hormat prezident bilen durmuşa geçirýän fiýasynyň ileri tutulýan ugurdur. Şol fiýasda laýykly sağdaşly üsýän beden taýdan sagdyn ýokary bilimli ýaşyny terbilemege, çağlaryň ýaşaýyş durmuş üçin iň gowy şertleri döretmege aýratyn ünsürliýär. Türkmen jemgyýetiniň ruhy gymmatlyklary gadymlaryň ýa-ni däpde sular hemem ahlak ýürülgüri şol fiýasynyň esasyny diýär. 2015-nji ýylda işe girdilen enäniň we çağanyň sağlygyny goraýyş ilmi klinik merkeziniň täze döwrwap toplumy iň kemil enjamlar mümçüdilen iri sağlygy goraýyş idarasy. Munyň özi çağlary we olaň enelerine ýokary derejede lukmançylyk kömegini bermäge, hemem dürli ury boýunça ilmi baralary geçirmäge mümkinçilik berýär. Merkezin hünärmenleri Ýewropanyň belli klinikalaryna tejribe etdiler. Olary şol ýerde bejerişiň döwrwap usullaryny özleşdirdiler hemem olary öz işinde netijeli ulanýarlar. Milli döwletiň belleşýäli ýurdumyzda çağlaryň sağdaşlyk üçin ýol goýmak hemem sağlygyny goramak şeýle berkitme uruna döwlet tarapyndan ýa-da aladylýar. Hemem bu ýörelgler öldürmüşe geçirilýän döwlet siýasatynyň ileri tutulýan urlarynyň biri bolup durýar. Hormat prezident bu howanarlyga mätä şahyry himayet bermek boýunça döwletden haýyr sahawat ganatynyň mümkinçiliklerini peýdalamak üçin ähli zerur şertlerini bardygyny, oňa kömegi mätä şahyry gollaw bermäge hemişe taýýardygyny aýtdy. Hormat prezident bu Gurban Ulyberdi Muhammedow bu ýerde Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganatynyň Türkmenistanaky wekilhanatynyň ýolbaşçy Kristina Weigand bilen söhbetde şoldy. Oň dowamyny dürli keselliň öňlenmek boýunça alınıp barlayan işlerini uňy netije berýäni belenildi. Döwlet başçymyzy UNICEF-iň biziň ýurdumyz bilen çağalan sağlygyny gormak boýunça alınıp barýan gatnaşyklaryň üstürlýäni, burada daşary ýurtlaryň degişli bilen hyzmatdaşlygyny işleňleşdirilýäni, hemem şunu UNICEF-iň Türkmenistanaky wekilhanatyny möhüm ornuň degişligini bellädi. Soňra hormat prezident bu enäniň we çağanyň sağlygyny goraýyş ilmi klinik merkezine çağlary goramaň halkary unawaşynyny maksat geçirdi. Milli döwletiň belleşýäli garaşy diýarmyň bagtyar neferler baradaky alada biziň beýik hemem ýagty geljegimiz hakdaky aladadyr. Şoňa görä ýurdumyzda bu sene münasibetde geçirilýän şäherleň halkymyň aýratynamy bagtyar körpülemizden kalbyny edidi watanymyza buýsunçyny hasam artyrýar. Hormat prezident bu enelen we çağalan sağlygyny goramagyň döwlet siýasatynyň esasy uranyny berdigini ýene bir gadakna tap, sağdyn ene, sağdyn çağa, sağdyn geljek atly milli strategiýany hemem ony ýödürmüşe geçirmek meýilnamasyny taýýarlamagyň maksady laýykdygyny bellädi. Sanly ulgamy ulanmak arkaly ony ýödürmüşe geçirmek hemem oňa ýa-da gödäwçilik etmek ören möhüm güýpelen berdir diýip hormatly prezident aýtdy. Garaşsyz hemişelik bir tarap ýurdumyzda sözüň dogry manasyna bagtyar çağlaryň ýurduny urly. Biz bu insan perwer ýürügemizde hemişe dowam ederiz. Bagtyar çağlaryň ýurdu hökmüne aqrar edilen Türkmenistanyň körpe nesilliň sağdaşlygy ösmegi, talaba laýyk diýinjalmagy, dünýä ilmine araşmak hemem çeper dörejilik bilen meşgul bolmak üçin döwlet derejesinde hemişe alady dersi hormat prezident aýtdy. Watanymyzyň röwşen geljek bolan ýaş nesilliň bagtyar durmuşda ýaşamany gadanmak, döwrewat bilim almany üçin etmek olary watan söjülük hemem insan perwerlik ruhuny terbilemek biziň esasy maksatymyzdyr. Edi diýarmyň kuwatyny hemem güllä ösmeginiň bir keperidir diýip milli liderimiz bellädi. Soňra Birleşen Milletler Guramasynyň çağalar ganatynyň ýurdumyzdaky wekilhanatynyň ýolbaşçy Kristina Weigand söz berdi.
Çağa sağlık hemem awadançylygy UNICEF-iň Türkmenistana ýurdumyň Sağlyk uruş we derman tenaty ministrligi bilen ysynçyk hyzmatdaşlykda alyp barýan işiniň özüni bolup durýar. Türkmenistan bu urda düýpli işler geçirmek bagatda öňdäkilen hataryny durýar diýip UNICEF-iň wekilhanatynyň ýolbaşçylygyny atady. Türkmenistan ýerki çağlyk üstüne ýa-da hyzmat urumuny döretmegini dowam edýär. Hemem çağanyň üstüne gödäwçiligi sanly uruma geçirýär. Ene süýdi bilen imitlenirmen gorkudyşynyň Türkmenistan boýunça sebitde iň ýokary derejede ýygnatarly. Şu ýerde mene bal süýji, ballanna bala süýji diýen türkmen nakylyny masary etmekseýänip Kristina Weygand aýtdy. UNICEF-iň ýurdumyzdaky wekilhanatynyň ýolbaşçysy hormatly prezidentde möhüm bilelikdäki işi golaýan üçin hoşallyk bildirip, mundan beregem Türkmenistan ýene netijelatnaşyklara taýýardygyny tasdiqlady. Soňra Sağlyk uruş we derman tenaty ministri Amanapetov söz berdi. İlatyň sağlygyny gorumak ýurdumyzda möhüm ähmiýet berilýän uğurlaň biri bolup, eneleň we çağlaryň sağlygyna hemem iýmitlenişine degişli meselelere möhüm orun berilýär. Şunun bilen baglykda bir näçe maksatnamalar kabul edilip, hemem üstünlikli durmuşa geçirildi. Bilim ministri Gurbanow çykyşynda hormatly prezidentiň başlanýagy boýunça milli bilim rugumyny amala aşyrýan düýpli özgörtmeler netijesinde bagtyar nefilemeden beden we ruhy taýdan öwdürip terbilenmegi, bilim almagy, wagtlaryny gyzykly şadyan geçirmegi, oňa diňjalmak üçin giň mümkinçiliklerini döredilýän atady. Ýeri halkary gurmalary dünýäde götürüp hemem öňde barjy bilim merkezleri bilen hyzmatdaşyk ýylyklary putrandyrylýar. Masadyň dowamyna milliýetlerimize nesillerine bilimi hemem sağlyk bilen baglanyşykly meselelerini çözülmeginde häzirki zaman ilminiň gazananlarynyň netijeli ulanylmalygyny, ýurdumyzda arasaçylyk, ekologiýa, sağlygyny iýmitlenmek bilen baglanyşykly meselelerini öýren wajyp bolan ünsçekdi. Aýratynamy eneleň sağlygy, çağa terbiýesi, sağlyk nesilleri terbiýelip ýetişdirmek işlerine bilim rugumynyň zinanlar guramasynyň wekilleriniň birlikde taýdalary zerur bolup durýar. Hormatly prezident we Türkmenistanyň ýaş ýasyny hemme taraplaryny ösmek üçin amatly şertleri döretmegi aýratyn ünseriýanyny atady. Ýaş neslin sağlygy we bagty durmuşda ýaşama hakyna alada döwlet siýasatynyň özüni bolup çykýar. Häzir gün Birleşen Milletler Guramasynyň çağlar ganatynyň Türkmenistan üçin ýurt maksatnamasynyň şäherlerini 2021-2025-nji ýyllar nazarlap 10 sany ýyllyk iş meýilnamasy düzüldi. Olara degişli ministerlikler we puduklyny duranyş idara bilen asnaşykly hyzmatdaşlykda amala aşyrylýar. Şu maksatlar bilen Birleşen Milletler Guramasynyň ganatyna ulmy çördäki pul ferişleri geçirildi. 2-nji ýylyny hormatly prezident Gurbanow Berdimuhammedow sanly urgam arkaly ministerlik kabinetiniň başlygynyň owetna toplumy gödäwçili diýen ornasarynyň vilayatlanyň häkimleriniň gatnaşmagyny iş masalyny açyrdy. Hormatly prezident iş masalyny açyp berqarar döwletimiziň bagtýarlyk döwrüne owy hoşalygyny ösürmek boýunça toplumyň şäherlerini amala aşyrýanyny bellädi. Edermen gallaçylyň ihlasy zähmet netijesinde şu ýoly ýurdumyň vilayatlaryna buğdaýyň bol hasyly ösürilip ýetişdirildi. Galla hasylyny ýetkisiz ýana barmak hemem halkymyzy ady ünümlerine dogry ýetişmek üçin adyk bolçulugyny putrandyrmak möhümdir diýip hormatly prezident boldy. Ahaly Lewap Mar vilayatlaryna 4-nji iýunna, Balkan hemem Daşowul vilayatlaryna bolsa gallary ony 11-nji iýunna girişmek boýunça ak pata berdi. Asly däwre ýurdumyzyň hormatly ýaşullary gallary ony bismillah diýip başlap bermekleri wajypdyr. Milliýetimize daýhanlaryň sahawaty toprakdan bol hasyl aljakdyklaryna anam bildirdi. Soňra iş masadynyň gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinlendi. Hormatly prezident we ýetişdirilen galla hasylyny gaýtgy möhretlerdi hemem ýetkisi de ýygyna barmak maksat bilen uruk möhümini guramaçylyk geçirmek anyk meýilnamasynyň düzenmeligini, möhümde işlediljek kombaýnlar hemem ýük awtolarynyň zerur bolmaçylarynyň kesýetlenmeligini beledi. Uruk möhümini işleýänleriň ýokary rähmet önerjelerini üçinetmek, olaryň göwüne jaýda injaşmy ýolgoýmak üçin ähli zerur şertleri döredilmelidir diýip hormatly prezident taşyrdy. Owaça edilýän idegeşleriň agresiýa kadrlara laýyk hemem ýokary hili geçirmek bilen baglanyşykly meseleler ýa-da gödäwçilikde saklanmalar diýip döwlet başlygy beledi. Hemem bu wagtda bir näçe taşyryklar berdi. Hormatly prezident bu Thomas Pasanyň ösügünlerini ýanyny hukuksyzlygynyň üpçünedilmeginiň zerurlygyny öňe çekdi. 2-nji iýuny Türkmenistan prezidenti ýurdumyň ýaraly güýçleriniň berent ferkerle başlady. Goşunyň generaly Gurbanow Berdimuhammedow döwlet hukuk kenişiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Oň dowamynda harby hukuk goraýjylaryň şuýryň 5 aýyna ýerine ýetiren işleriniň jemlerini garaly. Şeýle hem bu düzümden ýakyn geljek üçin işleriniň ileri tutulýan uğurlary kesýetlenildi. Mejlise gatnaşyjylary geçen döwürde ýerine ýetiren işler barada hasabat berdiler. Hormatly prezident Türkmenistanyň diňe goýan şikayetine eýe bolan harby doktrinasynyň esasy uğurlaryny taýyk ýerine ýetirmegiň möhümdigini beledi.
Yurdumdan yararlı işörünün berent ferkirde başlayı goşunun ähli kısımlarının maddi enjamyň binýadynyň mundan belägem döwür waplaşdyrmalygyny ilkinji nowatdaky güdiperen hatarna kesgitlep, harby ulukçylygyň hünär derejesini ýokarydyrmak, ýaş eskerleri ýokary watançylyk ruhuny terbilemek maksady bilen geljekde de ýygydarly işlerge geçirmek tapşyrdy. Şöyle giyinden belenilýän Türkmenistanyň muqaddas garaşylygynyň şanly 30 ýyl münasibeti guraljak davrala harby ýürüýüşi ýokary derejede geçirmek boýunça aýratyn görkezmeler berildi. Hormat prezident bu Thomas Mewsumyň gelmegi bilen Huwan Qadyanlygyny oňgorsa adam saryny yarama täsiriniň bardygyny beledi. Adam bedenine teşneligiň artmagy oňa umumy saglyk ýagdaýyna täsirini ýetirýär. Şununla baglykda şahsy bilen arasynda düşünüş çäreleriniň ýygy geçirmeginiň wajyp doluny beledi. Şolur wagtyň özüne Thompson gelmegi bilen Huwanyň gyzmagy kememe meýdan oturunyň gurulmagy sebäpli tebigatda ýangyn döremek mümkin bolana garalyp, ýangyn howpsuzlygyny üçetmek boýunça durmuşa geçirilýän çäreler işeňleşdirilmelidir. Hormat prezident bu döwletimiziň alp barýan parahatçylyk süýjüligi esasanyan insan perwer siýasatyna laýykdy kabul edilen goran şikayetli harby doktrinamyzyň esasynda harby hukuk golejdarlaryň maddi enjamyny binýadynyň ýygydarly berkidilýänini beledi. Meclise başga da bir näçe meseleler garaly, kimim olur boýunça degişli çözütler kabul edildi. 3-nji ýylyny Türkmenistanyň hormat prezidenti Gurban Berdimuhammedowyň başlanýagy boýunça Birleşen Milletler Guramasynyň baş assambleýasynyň kararnamasy bilen dördülen bütün dünýä velosiped güni giňden belenildi. Milli dermada bütün dünýä velosiped güni münasibetli köpçüliklerini velosipedli ýürüýüş atnaşdy. Sagdynlyk we raýdaşlyk, dostlyk we insan perwerlik ýürüýüne agrarlyk ýaly umumy adamzat gymmatlygynyň ähmiýetini açyp görkezýän bu halkara bayram parahatçylygyň ýelçisi özara anlaşmak we düşünüşmek ýürüýüne esasanýan netijeli hyzmatdaşlygy ýoly goýmagyň nişan hukmyny spordy giňden wagt etmek üçin uly mümkinçilikler açýar. Birleşen Milletler Guramasynyň senanamatynda beý senanyň peýda bolmagy millilerimiziň beden terbiýe, sagaldyş we sport hereketini ösürmäge milli sebit kimem ählimum meşhurda jemgyýetiň ekologiýa medeniýetini kemilleşdirmege goşýan ägurt uly goşandynyň ýokary bahatynyň suwutnamasyny görüldü. Türkmenistanyň döwlet siýasatyny ekologiýa meselesi ileri tutulýan urlan bir hukmyna kesgitlendi. Iqtisady we durmuş strategiýasy hem ekologiýa bilen berk baglanşykydyr. Munyň öňünde ýurdumyzda amal aşyrylýan raýatlamyň ýaşaýyş durmuşy üçin has oňaýly şertler, öpçüne dilmegine gönükdirlerini toplumlaryň özgörtmeli, hemme puduklygyny maksatnamadan, iri düzümlerini taslamadan aýrylmaz bölegdir. Hormat prezidentiň beýleşýäli saglyk we sport ekologiýa abadançylygy hemme durnukly ösüş bir-biri bilen baglanşykly düşünjelerdir. Velosipedli ýürüýüş jemgyýetimiziň jebisliginiň Türkmenistanyň milli dermadaň döwlet siýasatynyň esasyna bolan insan perwerlik gymmatlyklaryna agrarlygyň ýene bir aýdyň beýany urly. 4-nji ýylyny hormat prezidenti Gurban Berdimuhammedow sanly ulama arkaly minister kabinetiniň nowatdaky mejlisine geçirdi. Onu halk hojulyk toplumynyň puduklarynyň şu ýylyň ýanwar-may aýlaryny ýerine ýetiren işleriniň jemlerini hemme döwlet turmuşynyň wajyp meselelerini garaly. Hormat prezident we minister kabinetiniň mejlisine Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet Wany hemme Milli Geňeşiň halk masalarynyň başlygynyň ornatary Babaýew çağırdy. Milli Geňeşiň mejlisiniň başlygy Mehmet we şu ýylyň 5 aýyny Milli parlamentiň ýerine ýetiren işleriniň netijeleri barada habar berdi. Hormat prezident bu döwlet maksatnamalaryny durmuşa geçirmekde, demokratik esaslaryny hasam çuňlaşdyrmakda, halkara geňeşligini Türkmenistanyň eýleýän uruny berkitmekde, hemme öňe sürýän başlangyçlaryny ilerletmekde deputatlaryň goşandyny aýratyn beledi. Milli Geňeşiň halk masalarynyň başlygynyň ornatary Babaýew Milli Geňeşiň halk masalarynyň mejlisine taýýarlyk boluşy barada maglumat berdi. Oň başynda şu ýylyň 22-nji maýyna mejlis tarapyndan kabul edilen kanunlaryň tasamlary ara maslahatçylar. Hormat prezident we ýurdumyň häzirki ýagdaýyny hemme döwletimiziň durmuş ulgamyny nazarlaýan siýasatynyň esasy ularny nazar almak bilen milli kanunçylyk binýadyny döwür waplaşdyrmak boýunça zerur işlerine geçirilmelerini beledi. Soňra gün tertibindäki meseleler boýunça hasabatlar dinleni. Watanymyzyň güllä ösmegi, raýatlamyzyň ýaşaýyş durmuş şartlarynyň mundan belägem gowrunmagy bilen baglanşykly işleri hasabatlaryň esasyny düzdi. Hormat prezident bilen ýol başlygyna amal aşyrylýan şäherler netijesinde ýurdumyzda milli ykdysadyň durnukly üçin üçendirýänligi, hemme halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň hasamy ýokarlanýany belenildi. Hormat prezidentiň beýleşýäli milli maksatnamalardan kesgitlen işleň dolu ýerine ýetirilmegi möhüm güýdipdir. Ol watanymyzyň ähli urardaky ösüşi bilen baglanşyklydyr. Her bir işde sadaşyk ýokary netijeleri üçündir diýip hormat prezident beledi. Häzirki wagtda döwrüň talabyna laýykda işlenmegi ösüşi ykdysadymyzda öňüdüşligi adammaga mümkinçilik berýär. Şu nokta nazardan biziň her bir işimiz üstünlükliň esasyny düzmelidir.
Merim orşaly edýdi watanymyzyň gülläp möhkemem halkymyzyň awadançylygy bardak arada giň möçörli oňuň özgörtmeler fiýatlarynyň başyny başajy. Hormatly prezidentiň hemişe üns merkezine durýar. Şol özgörtmelerini üstünlikli durmuşa geçirme netijesinde ýurdumyzy ähli urgamyrdy. Uly netijeler alany. Hememe geljege önamly garaýar. Hormatly prezident bu öňdürýän işlerini ileri tutulýan wezipelerini üstüne durup geçdi. Döwletimizden mukaddis garaşlarynyň şanly 30 ýyla münasibetli medeni şäherleriň ençimesi guralar. Millilerimize şuýrun geçen 5 aýyna alınıp baran işlerini netijeleriniň dünýä saýtyndaky çylşyrymly ýagdaýlara garamadan döwletimizden depkinli üsmegini dowam edýänini görkezýänini kanagatlanmagyny beledi. Türkmenistanyň daşary siýasaty ularlyk syýaly Birleşen Milletler Guramasy, beýleki halkary guramalar bolan Ýewropada howpsuzlyk we hyzmatdaşlyk guramasy, Ýewropa Birleşigi Şanhaý hyzmatdaşlyk guramasy, garaşy döwletiň arkalaşygy ykdysady hyzmatdaşlyk guramasy bilen giň ýerinde hyzmatdaşlyk etmäge gönükdirilýär diýip milli liderimiz aýtdy. Ýurdumyzyň ykdysadynyň üstüne gadanylan depkini durnukly saklanýar. Kabul edilen ähli durmuş maksatnamalary üstünlikli durmuşa geçirilýär. Hökümetimizin hemem halkymyzyň guramaçylyk işini tejesinde ýurdumyzda jemi çerki önümiň ösüşi geçen 5 aýda 6,10 götürme çörde boldy. Senagat desgalary, ýaşaýyş şaýdary, çağlar baglary, mektepler, dükanlar hemem beýleki desgalary belenilme çörde gurulyp ulanylmagy berildi. Kabul edilen mailnamalar alaky energiýa terişlemede dünýä bazarlaryna diversifikasiýa ýol bilen iwermek fiýatyny üstünlikli dowam edýär. Biziň esasy wezipemiz halkymyzyň ýaşaýyş durmuş derejesini hasam gowrunmakdan ibaratdyr diýip milli liderimiz beledi. Hemem mejlise gatnaşyjylary galary onuň alnyp barlyşyny, durmuş maksatnamalarynyň amala aşyryşyny ýerine baryp görmek maksady bilen şu aýda ähli welaýatlarda saparda bolmagy tapşyrdy. Mejlise döwri turmuşyna degişi başga da bir näçe möhüm meseleler barly. Hemem olary boýunça degişi çözgütler kabul edildi. Hepden möhüm wakalary hormatly prezident bilen el ýurt beýleşikleriniň rowaşlanýanyny, watanymyzyň ähli babatlarda ýokary depkinlerde ösýänini äşkar etdi. Şoňlary ýurdumyzyň agakyny meýdanlaryna gallaçy daýhanyň her bir güni zähmet edermenligine belent ýeňişlere weslenýär. Çünki daýhanyň ýyl boýy ihlasly zähmet bilen ýetişdirilen bugdaý hasylyny isrepsiz ýygnap döwlet ambaryna tapşyrmak bu işe dahilli her bir adamyň mukaddes borjuna urildi. Häzirki wagtda bu gaýra goýulmasyz kimim jogapkärlik mewsumyň depkini türkmeniň dünýä meşhur ak bugdaýynyň gadymy mekany bolan Ahly welaýatyna da gün saýyn gyzyrşýar. Daýhanyň hak gowsary arkada prezidentimiň owa goşulagyna amala asyrýan düýpli özgörtmelerini ýerden zere öndürýän gallaçy kärinçileri edýän ýygydaly himayet gollawlaryna ruhlary galkanan Ahly welaýatynyň gallaçy kärinçileri şu ýylda türkmeniň guşgursak ak bugdaýynyň bereketlik hem bol hasylyny kemale getirdiler. Häzirki wagtda welaýatyň ähli etraplaryna ýetişdirilen hasyl çalt we zaýatsy ýygnap döwlet hanymyna tapşyrmak işi gije günlüğüň dowamyna gyzganyny anyp barlýar. Şoň netijesinde welaýatda orak mögsüminiň depkini gün saýyn ýokarlanýar. Häzirki wagtda welaýatda dowam edýän galla oragyny hormatly prezidentimiň alyp beren has kämil hem howatly kombaýnlary bökdönşüd işledilýär. Orak mögsüminiň gün saýyn gyzyşýan häzirki günlerine zähmetin gaýnap joşýan ýerlerine gün ortaňky dinjaş hareketmelerde ýygydaly gurulýan medeni köpçülikleriň şäherleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Muňa wasa Ahly welaýat hemde Akbogda etrapy häkimlikleriniň guramaklarına, Akbogda etrapynyň Awadan daýhan birleşiginiň çägine gallaçy bawa daýhanlaryň arasyna gurulan medeni köpçülik çäherleri hem aýdyň misaly boldy. Ahly welaýat medeniyet müdürlüğünün gallaçylaryň armaçylary bolan sungat işgärleriniň günorta hareketmesinde usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym misalary, tanslary, zähmet adamlaryna şatlyk paýlady. Meden şäherlerde Türkmenistanyň döwlet medeniyet merkeziniň meşhur aýdymçylarynyň şeýrede ýurdumynyň drama teatrlarynyň artistlarynyň ýerine ýetiren gülküli degişme çykyşlary, şähere gatnaşýan gallaçylarymyzyň we kombaýn mehanizatorlarymyzyň zähmet ýeňişini ganatlandyrdy. Orak mögsüminiň gün saýyn gyzışýan häzirki günlerine zähmetin gaýnap joşýan ýerlerini gün ortaňky dinjaş hareketmelerde ýygydaly gurulýan medeni köpçülik şäherleri bolsa, hemmelerde bagtyar zamanamyda pek zähmete buýsunç duýgularyny artdyrýar. Gallaçylaryň armaçylary bolan sungat işgärleriniň gün orta hareketmesinde usatlyk bilen ýerine ýetiren aýdym saýlary, tanslary, zähmet adamlaryna şatlyk paýlady. Meden şäherlerinde dowamyna gurulan saglyk hemde sewda hyzmatlary, şonuň ýaly kitap sergileri, ýurdumyzda zähmet adamlary hakda edilýän aladanyň bimeşür çäksizliginiň aýnyň nyşany boldy. Bu ýerde orak mögsümine has tapatlanyp zähmet çekýän gallaçylara jemgyýetçilik guramalarynyň adyndan sowgatlara moşuldy.
Mektep okuwçylarynyň Tomusga deň jaş mewsüminiň her bir güni şatlyk şowkuny betlenýär. Häzir günlerde ähli amatlyklary bilen öpçün edilýän merkezler dostlugyň mekanyna urilýar. Mektep okuwçylarynyň Tomusga deň jaş mewsüminiň dowam edýän häzir günleri dürli çäreleri bilen utgaşýar. Ular bilim, sport we ýaşlar siýasaty, saglyk guraş we derman senaty, içeri işler, medeniýet ministrlikleri tarapyndan tasdiklanan mailname esasyna geçirilýär. Aşgabatyň gündürti künjegindäki köpetan gözel ýerlerine ýerleşýän we Hazaryň kenaryna abadan bile syýahatçylyk zowlugynaky şeýlede ýurdumyzyň ähli sebitlerindäki çağlar sagyldyş merkezlerine işleri talablaýyk alınıp berliýär. Ýaş niýetliň wekillerini gowunajaý jalmaklary hemem wagtlaryny peýdali geçirmekler üçin niýetlenen çağlar sagyldyş merkezleri ötüp barýan ýaş nesilläň sazlaşykly terbiýelenmegine möhüm orny ýeleýär. Bu ýerde köp sanly oýunlar, sport bäsleşikliň, çeperçilik sergileri, köp uşgunly festiwallar ýaly dürli meden çäreleň geçirilmegi asly däwe urly. Olary ýurdumyzyň dürli künjeklerinden gelen zehirli çağlar barha işin gatnaşýarlar. Çünki çağlaryň bagtyar durmuşy olary değişli derejede bilim terbiýe bermek jemgyýetimiziň hemem döwletimiziň ösüşiniň möhüm ogry bolup durýar. Deň jaş mewsümine geçirilýän çärelere bilim ministrligi bilen bilelikde jemgyýetçilik guramalary işçiň gatnaşýarlar. Halkyň awadançylygy, oň durmuş derejesini ýigdirli ýokurlandyrmak, beden we ruhy taýdan sagdyn, berk bedenli, aň paýhas taýdan ösen ýaş nesli kemaly ýetirmek barada alada Türkmenistan döwlet siýasatynyň aýratyn möhüm ogry derejesine çykaryldy. Ma'lum bolýarly halkymyzyň saglygy we awadançylygy barada alada hemem köpçülikli beden terbiýe sagyldyş, sport hereketini höwütlendirmek hormatly prezidentimiziň ýigdirli durmuşy geçirýän döwlet siýasatynyň iler tutulýan ogurlarynyň biri bolup durýar. Çağlaryň deň jaşynyň ýokary gurumçylygy beslenmegine ähli tagallalar edilýär. Ýürüti okuw oýunlaryny, dürli bäsleşikleri çağlar uly höwes bilen gatnaşýarlar. Olar ýaş nesliň daşar ýurt dillerini has kemil özleşdirmeklerini gönükdirlendir. Körpeler üçin bagtyar durmuşyň öpçün edilmegi, olaryň zehirlerini we okyplaryny açyp görkezmek üçin ähli zerur şertleň döredilmegi bilen baglanşykly meseleler hormatly prezidentimiziň hemişelik öz merkezinde saklanýar. Çağlaryň şadyan we batly ýanglanýan sesleri bagtyar çağlaryň üçin hormatly prezidentimize hoşallygyň öz boşly owazydyr. Ýurdumyzyň awadançylygynyň, watanymyzyň şuňky we ertirki gününe ynamlarynyň aýdyň suwtnamasydyr. Ýurdumyzy bagty çağlaryň mekanyna uran hormatly prezidentimiziň bilim ulgamyny toplumyň kemleşdirmek üçin wezipeleň üstünlikli çözülmeginiň netijesinde Türkmenistan ýaş nesliniň hemme tarapyny ösmegi, şol sana çağlaryň Tomusga deň jaş günlerini dowly derejede deň jalmak üçin ähli şertler edilýär. Okuwçylaryň Tomusga deň jaş günlerini taýýarlyk görmek çäklerini Aşgabat şäher baş bilim müdirliginiň guramagyna geçirilýän çäreler gyzykly pursatlara baýlygy bilen tapawutlanýar. Tomusga deň jaş mewsümini şadyan geçirýän mektep okuwçylary bu merkezlerde wagtlaryny täsirli hemem gyzykly geçirýärler. Däwrelerinde bagtyar çağlaryň mekanyna urulan diýarymyzda ösüp gelýän ýaş nesilleri üçin düýüpli tagallaryň edilýänligi, şoň netijesinde çağlaryň bu mewsümde de şadyan we bagtyar deň jalmaklary ugruna ähli amatlyklaryň ýoly goýulýanyny bu ýsonç bilen belenildi. Çağlaryň Tomusga deň jaş pursatlarynyň hemme taraplaryn täsirli gowunajaý geçmek üçin ähli mümkinçilikler döredýän arkadagy prezidentimize mektep okuwçylary çağ kalplarynyň joşup çykýan hoşallyklaryny beýan edýärler. Türkmen samboçylary Özbegistan Respublikasynyň Daşkent şäherinde geçirilýän Aziýa çempionatyny üstünlikli çykyş etdiler. Ýerleşlerimiziň gazanan üstünligi baradaky bu hoş habar garaşdyrmamyzyň şany 30 ýyllygyny belleýän ýurdumyz üçin öz boşly sowgat boldy. Sambo we sewoş sambosu boýunça Daşkent şäherine geçirilen Aziýa çempionatyna ýerleşlerimiz üstünlikli çykyş etdiler. Türkmen türgenleri özleriniň ussatlykdan görkezip medallaryň 8-sine münasip boldylar. Olaryň 2 altyn, 1 kümüş, 5 bolsa bürünç medallardyr. Aziýa çempionatyna 11 döwletden jemi 300 türgen gatnaşdy. Ýaşda Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talibi Muhammed Kösekow 64 kilogram agramda. Şeýlede içeri işler ministriniň işgäri Çarymrat Any Gurbanow 98 kilogram agramda birinji ornura münasip bolmak başardylar. 70 kilogram agram derejesinde çykyş eden Lewap welaýatynyň sport we ýaşar siýasaty baş müdürliginiň Köýtönä atrafynyň birinji sport mektebiniň tälimçisi Rana Uzakowa ikinji orny eýledi.
Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Aziza Nazarowa 50, Aşgabatyň Sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň 2-nji sport mekdebiniň tälimçisi Violeta Kravyakowa 65, Daşary vilayatynyň sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň Daşary şäheriniň 1-nji sport mekdebiniň tälimçisi Jawlenbeg Madaminov 88, Liverpool vilayatynyň sport we ýaşar teatry baş müdürlüğiniň Köýtena oturamynyň 2-nji sport mekdebiniň tälimçisi Ruşana Nurjowa 54, Türkmen Döwlet Beden Terbiýe we Sport Institutynyň talebi Recep Nur Agaýew 71 kilogram agram derejelerini 3-nji ornura münasip bolmagy başardylar. Türkmen sambaçylarynyň Özbegistanyň Daşkent şäherine geçirilen Aziýa çempionatyna gazanan üstünlikleri, şany senelere özbaşy sowgatdyr. Hormatly ýeşler, häzir bolsa gepleşigimizde hepden dowamyna garaşylýan howa barada ýurdumyzyň hidrometeorologiýa baradaky gullugy tarapyndan taýýarlanan maglumaty siziň dikkatiňize ýetirýär. Salam alek ýeşler. Hormatly ýeşler, bilşiňiz ýaly türkmenleriň milli ýyly senenamasynyň ölkär döwrü dowam edýär. Mähriban adamlar gelingen bolsa iýun aýynyň 7-sinden iýun aýynyň 13-na çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolalım. Yani gelecek hepdeniň dowamyny ýurdumyň şäherine gün ortagyny watardan gurak howa akymyň aralaşmagy netijesinde howanyň gece temperaturalarynyň durluk ýagdaýda bolmagyna garaşylýar. Hasakygy ýurdumyzyň Balkan welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 8-13-den 10-16 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 16-20 gradusdan 20 derajagaça maýyl, gündüzleri 35-40 gradus ysy, welaýatyň kenary etraplaryny 27-30 gradus maýyl bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň ahal welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 7-12-den 10-15 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 21-26 gradusdan 29 gradusagaça maýyl, gündüzleri 32-37 gradusdan 42 gradusagaça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Mar welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 6-10-den 10-15 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 20-25 gradusdan 28 gradusagaça maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 42 gradusagaça ysy bolmagyna garaşylýar. Diýarymyň Leýap welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 7-12-den 10-16 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 20-25 gradusdan 29 gradusagaça maýyl, gündüzleri 34-39 gradusdan 43 gradusagaça ysy bolmagyna garaşylýar. Ýurdumyň Daşary welaýatyna az kömürli howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 6-10-den 10-15 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 19-24 gradusdan 20 gradusagaça maýyl, gündüzleri 32-37 gradusdan 41 gradusagaça ysy bolmagyna garaşylýar. Paýtagtymyň Aşgabatda az bulutly howa bolup, demerat gün watardan gün ogara ornut gödýän tezligi sekundda 7-10-dan 10-12 metr etýän şemaly ösmegini hem-de howanyň temperaturasynyň gejeleri 23-25 gradusdan 28 gradusagaça maýyl, gündüzleri 34-36 gradus maýylan 40 gradusagaça ysy bolmagyna garaşylýar. Hormatly ýeşler, ýurdumyzda iýun aýynyň 7-sine magnit gaýdasynyň durluk ýagdaýda saklanymagyna garaşylýar. Mähriban adamlar, siz iýun aýynyň 7-sinden iýun aýynyň 13-na çenni hepden dowamyna ýurdumyzyň welaýatlaryna hem-de paýtagtymyzda bolmagyna garaşylýan howa maglumaty bilen tanışyp bolaňyz. Ediz watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölüjüklarynyň möçörüniň kadadan 7 götürüm artmagy bilen baglanyşykly howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňaýsız täsirleriniň öňüni almak üçin ağız burun örtüklerini ulanmagy, şeýle hem tomuz pasyny howanyň derejesiniň ýokary galýan günlerini pasla ora geyinmek maslahat berýär. Mähriban ýeşler, bu düzgünleri berk berjaý etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mähriban adamlar şunuň bilen Watan Habarlary gepleşigimiz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyýarlyk döwrüne ata watanymyz Türkmenistan ähli wagtlarda ötüşleri wetlenýär. Ähli ötüşlüň ödönünde bolsa halkyň behbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş wagtyňyz.